Türkmenistan koronavirusa garşy çäreleri güçlendirýär. Ýurdun gowy ýeri we deňiz herketleriniň ýapyk saklanýan döwründe ýurda uçar gatnawy çürtkedik çäklendirildi. Uçarly gelýän ýolagçylar barlanýar, karantina salynýar. Ýurdun içinde üýtmeler ýatyrylýar, sanitariýa çäreleri geçirilýär we ilata gözükçülük güçlendirilýär. Bu ýagdaýlaryň ählisi resmiýlerin we döwlet habar beriş serwisleriniň koronavirus bilen bagly dünýädäki ýagdaýlar barada dol edinmeginiň fonunda amalaşdyrylýar. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň sözlerine görä şuňlar Aşgabatda konsertler, toýlar, köpçüliklen çäreler ýatyrylýar, jemgyýetçilik ýerlerine barýanlardan virusa garşy dermanlary ulanmak talap edilýär. Okuw jaýlarynda döwlet edaralarynda adamlaryň burnuna dümewe garşy derman çalynýar. Indi bu çäre meçhide barýan adamlar hem tedebar edilýär. Anny Paragat ýeri we tekki etraplarynda ýerleşýän meçhidin girilgetinde her bir gelene burnuna çalmak üçin barmagyna oksalin madyny gysyp berdiler. Käbirler ony diýişine türtdi diýip habarçymyz 9 martda habar berdi. Şol wagtda maskalary dakynmak gadagan edilýär. Mekteplerde we keselhanalarda maskalary dakynmak gadagany ýurdun hiç bir dermanhanasynda maska satylmýar. Mekteplerde sanitariýa we dezinfeksiýa işleri geçirilmýär diňe käbir ýerlerde ýüzärlik tüzüdülýär. Aşgabatyň 55-nji mektebinde küçük klaslarda bir gedek paxtaly taýjyklary getirmegi talap etdiler we çağalaryň burunlaryna oksalin madyny çalyp berdiler diýip habarçymyzyň ýene biri 8 martda habar berdi. Ýurdun häkimetleri ýölerden geçirýän çäreler barada ilaty habarly etmeýärler, düşündürüş bermeýärler. 5 martda Daşary işler ministrligi ýurtda koronavirus bilen kesilýän ýa-da ýokoşan bolmakda guman edilýän ýeki adamyň hem ýokdugyny Daşary ýurtly diplomatlara habar berdi. Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylary Aşgabatyň ýokunç keseler hastahanasynda karantina saklanýanlardan adından 2 adamda koronavirusyň tasdiklananlygyny 3 martda habar berdi. Keselhananyň resmiýetleri bolsa bu maglumaty azatlygy tasdiklamakdan ýüze berdiler. Üstesine Türkmen resmiýetleri ýurtda karantin zonalarynyň bardygyny resmi derejede agzamýarlar. Iň uly zonalaryň biri ýurdun gündogorunda Türkmenawad şäherinde ýerleşýär. Çeşmelerimiziň sözlerine görä soňky günlerde Türkmenawadyň çetindäki ýokunç keseler hasahanasynyň territoriýasynda döredilen karantin zonasynda dikilen çadyrlaryň hem bu ýerde saklanýan adamlaryň sany köpelipdir. Bu ýere düşýänleriň köpüsi Daşary ýurtlaryndan gelýän uçarlaryň ýolagçylary, şol sanda türkmen telekeçileri hem Daşary ýurtlylar hem bar. Hususan da bu ýere 5 martda Türkmenawada Moskwadan barıp gonan uçaryň ýolagçylarynyň şol sanda bir Hytaýlynyň ýerleşdirilendigini ýerli çeşmelerimiziň biri habar berdi. Türkmenawatdaky karantinda saklanýanlaryň arasynda koronavirusyň bolmagy anyklanan adamlaryň bolup bolmazlygyny tasdiklatmak azatlygy entek başartmady. Soňky günlerde Türkmenawada Daşary ýurtlardan Aşgabada gatnaýan reýsleriň ählisi geçirildi. 6 martda Türk Howa ýollary öz reýslerini Türkmenawada geçirenligini habar berdi. Koronavirus sebäpli Türkmen Howa ýollarynyň ýurda gelýän reýsleriniň ählisini Türkmenawada geçirenligi 9 martda ma'lum boldy. Şeýlede Türkmen Howa ýollary Delhi, Istanbula, Almata, Sankt-Peterburga we Gazyna öz reýslerini doly ýatyrdy. Özbegistanyň ýokary bilim alýan Türkmenistany talip özüni helakledi. Özbegistanyň Ürgenç Döwlet Uniwersitetinde bilim alýan Türkmenistany talip ýokary okuwjaýynyň umumy ýaşaýyş jaýyny özüni helakledi. Talibiň bir näçe kursdaşy bu fajigaly waka bilen bagly Azatlyk radiosyna maglumat berdi. Waka geçen hepde boldy. Ilki başda Özbegistanyň Horezm welaýatynyň regional telewizionyasy Horazm TV Ürgenç Döwlet Uniwersitetinde bilim alýan Türkmenistanly bir talibiň dereksiz ýetenligi barada 6 martda maglumat berdi. Bu maglumatyň ýa-da Azatlyk radiosy bu ýokary okuwjaýyny bilim alýan talipler bilen ara gatnaşyga geçip özüni helaklan Türkmenistanly barada maglumat almagy başardy. Olaryň tasdiklamagyna görä Ürgenç Döwlet Uniwersitetiniň 2-nji ýyl talibi ýokary okuwjaýynyň umumy ýaşaýyş jaýyna otugyny özüni helakledi. Ol yatakhanada özünü asyp öldürdi. Türkmenistanyň ýene atasy gelip onu alyp gitdi diýip anonim şertde maglumat beren talip Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Öwedini dolup bolmajak gitge sede war bolan maşgalanyň agyr ýagdaýyny göz öňünde tutup redaksiýa aradan çykan talibiň ad familiýasyny ma'lum etmekden, onuň suratyny çap etmekden saklanýar. Özüni helaklan talibiň aýaly hem 10 gün mundan ozal özüni asypdyr. Ol şonuň üçin özüni helaklapdyr diýip bir näçe talip 9 martda Azatlyk radiosyna maglumat berdi. Bu habar bilen bagly Türkmenistana ýa-da Özbegistana gozgulan jenaýet derine işleri barada maglumat ýok. Galbersede ýaş jüwiti özlerini helaklamagy ýiteren şertler we ýagdaýlar barada da maglumat berilmeýär. Bu waka bilen bagly Azatlyk radiosynyň Ürgenç Döwlet Uniwersitetiniň kommentariýa almak synaşyklary häzirlikçe netije bermeýär.
Ýokary hujaýynyň resmi web saýtyna görä häzirki wagtda 1182 sany Türkmenistanly talip Ürgenç Döwlet Uniwersitetinde bilim alýar. Şeýle-de Türkmenistanyň 29 raýaty 2018-nji ýylda, 37 raýaty 2019-njy ýylda uniwersitetiň dil öwreniş merkezinde ingliz dili boýunça ýörüýtük kurslary tamamlapdyr. Aşgabatyň orta mekdepleriniň birinde molimler okuwçylary sapak döwründe golay goltumdaky döwlet dukanlaryna iýerip, olary ýurtdaky taryda öwrilen azyk önümlerini satyn almaga mejbur edýärler. Bu barada mektep okuwçylarynyň we olaryň enatalarynyň ençemesi Adatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysyna gurrun berdi. Käbir molimler ýerden saat 8 töwereginde mektebe baran okuwçylara özleriniň plastik bank kartlaryny berýärler we olary golaydaky döwlet dukanyna iýerýärler. Olar okuwçylardan özlerine derek bu ýerde nowata durmagy we azyk önümlerini satyn almagy talap edýärler diýip gidlilik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 9 martda gurrun berdi. Adatlyk radiosunda gurrun edilen mektebiň nomeri we molimleriň atlary hem de familiýalary şeýle-de eýleýän wezipeleri barada takyk maglumatlar bolsa-da howpsuzlyk aladalar sebäpli olary köpçülüge ma'lum etmekden saklanýar. Habarçy enatalary we okuwçylara salgylanyp molimleriň 7-nji, 8-nji we 9-njy synp okuwçylaryň hyzmatyndan peýdalanýandygyny we bu ýagdaýyň sentýabr aýyndan bäri ýygyderli görnüşde dowam edýändigini aýtdy. Okuwçylar towuk buğda, ösümlik ýagy we şeker ýaly önümleri satyn alýarlar. Olar bu harytlary uzy nowatlary durup alýandyklary sebäpli köplenç sapaklaryny giýjek alyp gelýärler. Şu sebäpli olaryň okuwa ýetişigi hem pes bolýar diýip habarçy bellidi. Onuň sözüne görä okuwçylaryň we olaryň enatalarynyň ençemesi bu ýagdaýda näýili bolsa-da molimleriň çağlaryň bahalaryny kemeltmeginden alady edip bu ýagdaý barada mektep ýolbaşçylaryny şikaýet bilen ýüzlenmeýärler. Şol bir wagtda olar paýtagtyň adyndan bir mektebinde şeýle ýagdaýlaryň bolýandygy barada ilat köpçüligini we ýurt ýolbaşçylaryny habarly etmek isleýändiklerini aýdýarlar. Adatlyk radiosynyň gurrun edilen mektep we molimler bilen habarlaşyp ýokurda aýdylanlar barada kommentari almak synanşyklary häzirlikçe netije bermedi. Habarçy molimleriň döwlet dukanlaryndan arzan bahadan satyn alynan harytlary soňra gymmatdan satýandygyny aýdyp, munyň olar üçin goşmaça girdeji çeşmesi bolýandygyny hem belledi. Döwlet dukanlarynda şekeriň 1 kilogramy 7 manatdan satylýar. Molimler onu 8 manatdan satýarlar. Towuk buğdunyň 1 kilogramyny 13 manatdan satyn alyp, soňra 16 manatdan satýarlar. Olar bu usul arkaly hem goşmaça gazanç edýärler hem de özleriniň bank kartlaryna zähmet haklaryny nagtlaşdyrýarlar. Sebäbi olar bankomatlaryň öňünde nowata durmaly bolmaýarlar diýip habarçy aýtdy.